beýlek guramalaryň içinde käbir öýlerine ýanky ýorgunçany özüne çekjek bolmak ýaly bir tendensiýalar hem bar da. Mysal üçin ýaňy ýakyna bir küçülnükde şol Sapar Klymowyň topor ýöri-töwer beýan etdi. Şo beýan etdi da şo topor, şo opozisiýon topor Türkmenistany halat ediş komiteti ady bilen bir täze bir gurama, bir täze bir şunjal proýektiň döredilýändigini elan etdiler. Milli Halas Ediş Komiteti dörediljek. Indi buňam başynda şonuň öz aýdyşy boýunça Sapar Klymow bilen Hamra Söýünüp durmaly. Bu döwlet gurulýança baş tutanlyk etjek bolan başta Halmurat Söýünüp bilen Sapar Klymowdyr. Onam bilin. Bahar, siz näme aýdyp biljek şu barada? Men şu iki adamın iki ýaşulunyň alyp barýan işlerinde seriozny alyp barmaýandygyny öňem bir aýdyp geçdim. Häzir hem aýdyp geçip bilýän. Ýöne men şolaryň işini men seriozny diýip bilmeýän ýani. Näme üçin? Näme üçin? Sebäbi bir zat sorasaň bir normal bir atwet alyp bilemiz ýok şondan. Şonuň üçin hem men köp bir güvenip bilem ýok ýani şu iki ýaşulunyň alyp baran işlerinde. Ýöne şular ýaly proýektler we şo opozisiýon toporlar tarapyndan hödürilen ýani şolar hakykatdan hem opozisiýany birleşdirip biljek zatmy? Ulardan hiç geli tok yok umuma. Elbette yok.